Türkmenistanda häkimetlerin av tüpüňlerine bir gözükçüligi ýoly goýmagy, olaryň ilatdan ýygdyrly konfiskasiýa edilmegi we ok däri sowdasyna giridilen berk çäklendirmeler netijesinde yerli awçylar sultanda köllerde balyk tutýanlar üçin giridilen gadagynçylyklar hem dowam edýär. Bir ýarym ýyl çemesi öň hukuk goraýjy guramalar ilatdaky av tüpüňleriniň ählisini hasaba almak bahanasy bilen ýygnap aldylar we olary ýzyna gaýtaryp bermegi gijikdirip gelýärler diýip Azatlygyň yerli habarçysy bilen anonimlik şertde gurulşan lewaply awçy gurrun berdi. Onun sözlerine göre häkimetler tüpüňlerimizi haçan ýzyna gaýtaryp berýärsiňiz diýilen soraga gysgaça soň bereriz diýip jogap berýärler. Ýöne bu ürän uzagy çekýär. Av mövsümi gelende avçylaryň käbiri hem öz maşgalasy hem polisiýa işgärleri üçin guş awlajak bolup öz tüpüňlerini häkimet wekillerinden 2-3 günlük satyn alýar. Soň olar ýaraglaryny indiki mövsümi çylyna ýzyna tapşyrýar diýip Azatlyk bilen söhbetdeş bolan awçy aýtdy. Öňki ýyllarda awçylar Azatlyk bilen söhbetdeşlikde awçylar üçin ok däri satýan dukanlaryň boşap galandygyny, şol bir wagtda özleriniň awçy hukmynda agdalyk töleglerini tölemäge mejbur bolýandyklaryny we her ýyly ok däri han tamaçylygynda geçirýändiklaryny habar beripdiler.